Türkmenistanyň bazarlaryna görkezme esbab towuk etleri peýda bolup başlady. Dün Kronika Türkmenistan neşri Aşgabatyň käbir bazarlaryna içi pagta bilen doldurulan ýasamy towuk etleriniň tekjelerde peýda bolandygyny habar berdi. Döwlet dükanlaryna towuk eti awgustyň ortalaryna ýitirim boldy. Daşowdyň bazaryna satyjylar boş paketleri towugyň iç goşu bilen doldurup hamaly towuk eti satýar diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Azatlygyň çeşmesi Aşgabatyň bazarlaryna içi pagta bilen doldurulýan towugyň sewdasy baradaky gürrüňleri tasdiklady. Aşgabatyň Gülistan bazarynyň tekjelerine içi pagta bilen doldurulan galp towuklar peýda boldy. Satyjylaryň özleri bulary pagta towuk atlandyrýarlar diýip Azatlygyň paýtagtdaky çeşmesi girdiňlik şertinde maglumaty tasdiklady. Türkmenistanyň resmi hemde hökümetçi metbugy sirişdelerine wagtyl azy karetlarynyň doldurulan sewda tekjeleriniň ýokary hili suratlary halka ýetirilýär. Barıp iýun aýyna döwlet dükanlaryna towuk etiniň sewdasy haýarlady. Hususy dükanlarda towuk etiniň 1 kilogramynyň bahasy 15 manatdan 20 manata çenli ýergiderli ýokarlany. Yerli towuk etiniň 1 kilogramynyň resmi bahasy 13 manatdan bolmaly diýip Aşgabatly çeşme gürrüň berdi. Towuk eti awgust aýyndan başlap döwlet dükanlaryndan ýitirim boldy. Awgustyň başyndan başlap towuk etidiňe bazarlaryň tekjelerine her ele birden satylyp başlany diýip çeşme aýtdy. Ol gepin gerdişine görä bazarlarda arzan bahadan çäkli mukdarda satylýan alma we bananlar barada da maglumat berdi. Arzan banan we alma çäkli mukdarda 1 kilogramy 6 manatdan satylýar diýip çeşme belledi. Azatlygyň paýtagtdaky beýleki bir habarçy da Aşgabatyň azy karet üpçünçiliginiň ýagdaýy barada mundan bir hepde ol maglumat berdi. Ol maglumatyny Aşgabatyň bazarlaryna towuk etiniň pagta ýagynyň un çöregiň hemde ýumurtganyň kadaly üpçünçiliginiň gözü iýilýändigine ünsü çekdi. Orsiýetde öndürilen aleyna ýagynyň 3 litr 36 manat, pagta ýagynyň 1 litr 2 manat 60 teňe diýip habarçy belledi. Mümkin regionlarda gytçylyk bolandyrýany Aşgabatda harit bol diýip habarçy sözüne goşdy. Un önümleri makaron, spagetti, lapşa we şoňa meňzeşler el ýeterli bahadan satylýar ýöne orsiýetden Türkiýeden getirilen önümler gymmat bahadan, Italiýada, Ýewropada öndürilen haritler has gymmat bahadan satylýar diýip habarçy sözüne jemledi. Dün Azatlygyň daşowuzdaky habarçysy unyň 50 kilogramlyk bir gabynyň bahasynyň 380 manada durýanyny habar berdi. Onuň sözlerine görä daşowuzda 1 kilogram et 38 manatdan, 1 kilogram jylky et 59 manatdan bahalanýar şeýlede. Iň ardan çöregiň bir sanysy 6-7 manada durýar. Şol bir wagtyň özünde habarçy dünkü maglumatyny bazarlarda yalan ýasama haritlaryň hem peýda bolanyny belledi. Ol senagat haritlaryň hususany diş pastalarynyň hemde Wash and Go Head and Shoulders ýaly şampunlaryň ýasama görnüşleriniň hakykatynyň biraz arzan bahadan bazarlarda peýda bolanyny aýtdy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy martyň ortasyna Gazagystany öndürilen unlaryň gaplaryny yerli unlaryň doldurulup satylýan bolmagynyň ahmaldygyny Aşgabatly ençeme öý beýkesine salgylanyp habar beripdi. Gepin ýyzgasy düýün garaşsyz neşir yerli habarçylaryna salgylanyp Aşgabatda we daşowuzda peýda bolan görkezme esbab towuk etleri barada maglumat berdi. Azatlygyň paýtagtly çeşmesi bu maglumaty tasdiklap, şol etleri Gülistan bazaryna satyjylaryň pagta towuk atlandyrýanlygyny aýtdy. Beýleki bir habarçymyz paýtagtyň el ýeterli azy karet üpçünçiligine ünsü çekdi. Daşowuzly çeşme gymmatçylygynyň dowam edýänligini ýytdy. Hemde ýurdun ýasama karet önümçiligine ünsü çekdi.